Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepitaliň jemi bilen men ýokşan anlaýar. Bu hepde azatlygyň esas temalar şeýle-de websaýtymyzda iň köp okulanlar Türkmen hökümetiniň telewizionyanyň döwlet kanallarını maliýeleşdirmelik barada gelen karar, Aşgabatyň ýokursyna göýekleri jülgesiniň ilat üçin ýapylmagy, Aşgabatda welaýatlardan gelen käbir raýatlary Usar welaýatlarynyň satylmagynyň besedilmegi hakynda habarlar boldy. Şeýle-de okujularymyz İçeri işler ministri İskender Mülükowyň baş prokuroryň gününe düşmelik üçin işden çekilmäge çalışýanlygy barada habary köp okudylar. İçeri işler ministri baradaky makala şu hepde iň köp tesir söhbetde çekenleriň hem başynda dur. Bu hepde köp okulanlaryň bäşligine prezidentiň käýinjinden soň manadyň konvertasiýasynyň kynlaşanyny baradaky makala hem berýär. Şeýle-de bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň bäşligine yerli tinç Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda çap edilen daýhanlar ýüpsüz daňmagyň besedilmegini isleýärler atly interwýu berýär. Aşgabatda jaýlaryň ýykylyşygy dowam etýär atly videomuz bolsa bu hepde iň köp görülen boldy. Şeýle-de Türkmen görnüşleri 28-nji hepde atly foto sergiýimiz köp tamaşaçy çekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň websaýtyna girip çap edilen makalalar, söhbetdeşlikler bilen bagly öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýar. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 7-nji ýylda geçiren hökümet maslahatyny ýokary okuw mekdeplerine studentleri kabul etmek meselesinden söz açyp, bu işin hiç yaramaz ýagdaýlara ýol bermezden ýokary derejede we açyçanlykda geçirilmeligini öýdürdi. Şol wagtda ýurtda soňky aýlar okujak oğul gaýrly enatalaryň esas haladasynyň okuw we para bilen baglylygy aýdylýar. Türkmen Nostonyň sözlerine görä Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine zekinli we zähmetseýer ýaşlar girmeli okamaly. Şol wagtda olalky ýyllarda bolşýan Türkmenistanyň içindäki ýokary mektepler ýokary bilim aljak, hüner öwrenjek türkmen ýaşlar üçin ýeterlik bolmazlygyna galýar we bu ýyl hem müňlerçe oglan gyz daşary ýurtlara okuw gitmek planlaşdyrýar. Yerli tinçiler we enatalar türkmen ýozlaryna ýeterlik okuw sorunlarynyň bolmazlygynyň we ýaşlaryň barhaken daşary ýurtlaryň okuw jaýlaryna ýykyn etmeginiň peýdal taraplarynyň hem bardygyny aýdýarlar. Birinciden daşary ýurtlarda okuwan ýaşlar Türkmenistanyň üznüksiz çärelerden we döwlet propagandasyndan azat bolarlar we hakykatdan hem okumagy, hüner öwrenmäge wagt mümkinçilik taparlar. Ikinci tarapdan eger isleseler we gazaklansalar, olar başga ýurtlarda kanunyň hökmürawanlygy, adam hukuklary ýaly gymmatlyklaryň nähil işleýänligini görüp bilerler diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýazza etdi. Ýöne yerli tinçiler türkmen ýaşlarynyň daşary ýurtlaryň okuw jaýlaryna girmeginiň we okamagynyň hem beýle aňsat därligini, ýagny bu ýerde hem maşgala büdjetiniň esli böleginiň para peşkeşe giderilýänligini aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň söhbetdeş bolan yerli çeşmeleriniň aýry-aýrylykda tasdiklamagyna görä, olarky Sowet Respublikalarynyň ýokary okuw jaýlaryna döwlet tarapyndan berilenen töleg töläp, bilim esasynda okuw berýän we hakyky okap diplom alýan türkmen ýaşlary beýle köplükdäl. Onsoň olar hökman suratda araçy, tanış biliş tapmaly bolýarlar we okuwyň resmi töleginden başga goşmaça çykdyjylara hem taýýar bolýarlar diýip ýagdaýdan habarly adamlar gurrun berýär. Yerli tinç Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, daşary ýurtlary okuw etjek ýaşlardan para peşkeş almagyň esasan iki ýoly bar. Birinji ýol odal ýozlarda işlän muallimler öz tanışlaryna jaň edip, Belarusyň ýa Ukrainanyň okuw jaýlaryna gitjek ýakyn, janynyň ýana adamyň bolsa kömek edip biljek diýerler. Netijede olar egzamenlerden 2 ay öň 10-15 adamdan ibaret okuwçynyň sanyny ödüp, öz hyzmatlarynyň hakyny dogrularda almak bilen olar okuwy yerleşdirip gaýdýarlar. Bu hili araçylar onlarça we olaryň okuw jaýynyň yerleşýän ýeri berilýän hüner bilen baglykda alýan haklar hem dürli. Şeýle araçylaryň sanyny girip öňünden kömek üçin pul töläp
okuw edenleriň arasynda degişli dokumentler bolsa, rus dilini bilsin ya bilmesin, okuw ýerip bilmän gelýän ýok diýip enatalar aýdýarlar. Amanmurat Bugaýew soňky 1 ýyllikda okuw salýan araçylaryň jaýlaryň girelgelerini, halkara awtodrolganyň demir ýol stansiýasynyň uçar mendiliniň ýolagçylara niýetlenen oturguşlaryny öz kömeklerini teklip edip, ýazy galdyrýanlyklaryny hem gurrun berýär. Ol ýazgylarda araçy Belorussiýa, Ukraina okuw jaýlaryna okuw girmäge kömek etmekde öz hyzmatyny hödürleýändigini aýdýar we diňe jüb telefonunyň nomerlerini galdyrýar. Azatlyk radiosynyň hormatly arkada rubrikasyna hat ýazan Daşoğlu okuwçynyň tasdiklamagyna görä, ol ýokary okuw jaýyny öz bilim bilen girmek üçin 4 gezek finansypdyr we şu ýyl 5-nji gezek güýçlenýär. Daşoğlu şäherinde medkomissiýalarda öňküler ýaly kiçirek para jagallar ýok diýsen hem boljak. Grazdan eşikli barlygda duran adamlar bar diýip olaýdýar. Deňeşdirmek üçin aýdylsa, Belorussiýa, Ukraina okuw jaýlaryna berýän ýaşlar ortasy 5-6 min Amerikan dollaryny para berýärler. Bu pul okuw ýerleşdirmek wada beren hem özi bilen alyp gidip okuw salyp gaýdýan araçynyň we onuň okuw jaýyna tansanyň hyzmaty üçin tölenýär. Studentin öz ýol kireýi we beýleki çykdajylary bu pula girmeýär diýip enatalar gurrun berýär. Para vermek gowdat däl. Emma daşary ýurt okuw jaý üçin berilýän puluň meçberi ýurt içindäkiden has az diýip Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan türkmen student aýtdy. Gepler Azatlyk radiosy hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy türkmen teleradio kanallarynyň geljegi. Ma'lum bolýaly, türkmen prezidenti türkmen telekanallarynyň 2018-nji ýyldan başlap döwlet tarapyndan maliýeleşdirilmeginiň ýuwaş-ýuwaşdan 4 ýyl içinde besedilmegi baradaky karara geldi. Bu habar bilen barlykda sosial ulgamlarda dürli pikirler aýdyldy. Sebebi türkmen telewizionynyň, türkmen radio gepleşikleriniň öz tomoşaçysyny, öz dinleýijisini köp ýyllar bäri ýitirenligi şu sebäpli hem türkmenleriň esasan daşary ýurt telekanallaryny tomoşa edýänligi Türkmenistanda bolsa jurnalizmiň umuman agyr ýagdy düşenligi barada pikirler aýdyldy. Amanmurat, indi siziň pikiriňizçe türkmen telewizionýasy ýa türkmen radio kanallary, türkmen medeniýeti döwlet maliýeleşdirilmesinden aýrylyp belli bir derejede erkinlige ýetip bilermi? Senzuradan gutularmy? Şeyle ya da her näse kıynandırıcın bolsa bolmaz diýip sak edýän. Sebäbi oňa da bir eýem uskul bir durmuşda özüni gorkadan rahatlar we meselem bundan 3-4 ýyl ozal senagatçylar we telekasiler birleşiginiň esaslandyran gaziýet diýip Irskal gaziýetini neşr edip başladylar. Göräýmäge Irskal gaziýetiniň neşr edilmegi üçin döwlet büdjetinden ýeki korpugam goýberilen ok, ýöne şol Irskal gaziýeti beýleki döwlet tarapından maliýeleşdirilýän gaziýet jurnallardan hiç saatlarına tapawutlanan edil şu gaziýetden biri ýaly. Ine şeýlelikde ente Türkmenistanyna owullara ýetmek üçin ente uluglyk ýollar gerek. Maliýeleşdirmeden aýryp bolar ýöne öz başga erkin telewizioniýa, erkin radio, erkin medeniýet kemara geler diýip arzu ederden ente ýyl. Amanmurat'ın seyinçiler şu Türkmen televizyonunun geleceği baradaky çekişmelerde dürlü pikirler aýdýarlar. Hususan Arkadymda Türkmenistan'ı Taparmurat Niyaz döwrüne yetiştirilen elitanyň telewizyon, medeniýet, umuman edebiyat, sungat, medeniýet şu döwlet ýol başçylaryny häkimiýeti wasp etmäge, onuň gazananlaryny wasp etmäge hyzmat etmeli, onuň başga hyzmaty ýok diýen düşünjeden uğralýar, olarda başga düşünje ýok diýen pikir aýdýar. Ikinji tarapdan bolsa türkmen telekanallarynyň döwlet maliýeleşdirilmesinden aýrylyp telekeçileriň üstüne ýüklenjekdigi, şoňlan birlikde de propagandanyň ýene dowam etjekdigi aýdylýar. Siz şu pikire nähil garaýaňyz? Men bu pikirlerin hiç birini inkar etmäge menne esas ýok. Sebäbi olar bilen medeniýetiň umman edebiýatyň ýene gaýry dörejiligiň bu döwlet tarapından maliýeleşdirilmeginiň ýöwrülmegi bir begenler var. Däl wagtynda ona berilýän datatsiýa ýagny bir kömeklerle eýsem geljege goýulan investisiýa diýip düşünmek gerek. Bu wagtlara ýöne şu investisiýa özüniň barmaly ýerine barýarmy sözmen meselesini çözýän bir başga mesele. Indi biznesmenlere berilýän uzy ikidäl ony hiç kime mentep biznesmenlere beriler diýilen ok ýöne
şol tüccarlaryň belli bir kuş kampaniýanyň eline beriler. Olaryň ady hususy telewizioniýa telekanalym boldy. Barbyr döwlet siýasatyny edil häzirki derejesinde dowam etdirer. Indi meselen has agyr tarapy bar. Döwlet şulatlardan doğrudan metbot baradaky özüniň ýörejeğin siýasatyny 180 gradus üýtgetdi diýip gözüňe getirerin. Inha telewizioniýa, inha da siziň howanlaryňyz pul beriljek, maliýeleşdiriljek, siziňe işleň diýeni bilen şonu bir amal edip biljek jurnalistlerim ýok. Etlerde urunna kazanılan, etlerde urunna kemale gelen Türkmenin jurnalistika mektebi, Alaytada bir tele, radyo bir jurnalistikası öz başına da, bir mektebotun jurnalistikası öz başına da. Yine bu mektepler yumrullu, yerbet mektepler değil, ağırçak derecede behtiyariyel mektepler olmasa da il bunu öz başına cemlep bilen jurnalistler vardı. Gurrum çayırından çıkanım olmam mümkün olun bunu edebiyat bağlatında da, Tumot babatında da edil şeyler aytmak gerek sebebi edebiyatı kulluk etmeye metbuatı halka kulluk etmeye mümkünçülük görüldülmedi. Mektepler yakıllı olsun. Tağdırkı bizim jurnalistik görürlerimizin de ählisinin üstüne atana çekmeyin ürününü tas ählisi. Olarım aliyana aylığını ülyeler her yılda altınahır bäsleşiginin yenzitsip boyunlardan zırda kılmanın mümlep Amerikan doğrularını bayrak almak ülyeler ol. Metbuatın ertiri, metbuatın halk bilen arada köpürlüğü hakkında fikir ediyen adam yok. Fikir etmek hakkında da fikir eden okur. Mesela kıynanır ciğeri. Aman egerni häkimetler siziň diýişiňe ýaly dogrudan pikirini ýetkizse hem metbuatyň şol sanda telewizioniýanyň öz tomoşaçylaryny ýygyny almagynyň zerurlukdygyna göz ýetirse hem şoňa bir belli bir derejede erkinlik berse siziň pikiriňizçe telewizioniýany dikeltmek üçin şuň kuwuna näme edilmeli? Onları bilene Türkmenistan'da kabul edilen kanunlar var. Sol kanunlar kağıt yüzünde kalmalı. Kanun var işlemeli. İşlemeyecek bolsa kanunlu patlandırını degen o. Kalı verse de bir getirilen bir siyasi çarelerin cemleyen bir yapa gelmeyen konkursları yeni gayrıları betmeli. Onun son bir yurtta şapkana işlerinin, tipografi işlerinin hemmesini yolu koymalı. Bir şol etlerde uğruna bir vattır kurşunu yani konfliktsizlik teoriyasıyla vaat barda ähli gulaly urluk etip görkezmeliyip yine häzir soňky urdu kemale gelenlerem şol gulaly urlugyň wekiller şol üçin oral bilen metbuata dörejil adamyna erkinlik bermeli şolam iş ýüzünde adamlar şoňa ananmaly bolmanyny 18-nji ýylyny geçirecek bolsa häzirden bir telewizioniýada radioda Planının artarlık programması diyen teleprogrammaları yola koysa olurdu. Ya da olmasa metbuatdır, durmuş hakikatini asasan doğrusul beyan ediyen adamlara da orun verilmeli, sorun çıkışına da orun verilmeli. Sol hakikatay diyen adamlar häzirki yaranjanglardan cemniyetin geleceği için has gerekli adamlar sebebi olur. Häzirki yaranjanglar yaranjang jurnalistler, yaranjang yazdılar, yana gayrılar ýaly olur. Şunun aradası bilen ne? Cemniyetin ertirinin aradası bilen yaşayan adamlar. Şimdi şu adamlara nowat verilmeli. Hiç kimin de öz vatanına, öz milletine yamallığı yok. Gowu bolsun diýip hakky aýtjak bolýarlar. Kursagyndan itmegi, onu dürli ýollar bilen iýerlemek betmeli. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen Türkmen telewizioniýasynyň geljek baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, bu mesele barada sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Adatlyk radiosu. Hepdeniň zemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň golaýda gelýän ýylyň ýanwaryndan aýlyklaryň 10% köpeldiljekdi habar berildi. Emma yerli finçler bu aýlyk köpeltmäniň işleýän adamlaryň hem ýagdaýyny o diýen ýeňilleşdirmeýändigini sebäbi inflasiýanyň derejesiniň has ýokardygyny aýdýarlar. Ikinji tarapdan ýurtda işsizligiň hem azalmaýanlygy, käbir etraplarda işsizligiň derejesiniň 60% baryp ýetýändigi hakynda tasdiklenmedik habarlar bar. Eýsem Aşgabatyň 200 km uzaklygynda ýerleşýän Tejen etrafynda işsizlik nähili ýagdaýda. Türkmenistanyň habarçymyz Sultan Asylow bu mesele bilen gyzyklanyp Tejenli pensioner Ataga bilen söhbetdeş boldy. Garaşylyk ýyllary Tejen şäher boýunça bir näçe idara kärhanalaryň ýapylandygyny, adamlaryň köpüsiniň işsiz galandygyny aýtdyňyz.
Indi şu işsizliğin derecesi nähilekrak diýip hasaplaýan, edil şugun kun ilatyň näçerak götürme işli, näçerak götürme işsiz diýip hasaplaýan. Şu 20-30 götürme badyr. Ay 35-40 badyr işsizkendir. Men öz pikirimde şu. Hay oğlan görsen iş yok da. O zaman aşka vada gidiyorlar, ona gidiyorlar. Kırsnavoska gidiyorlar. Öýünden ýerinden biýdar, sergezançylykda. Badatlaň bir döwlet ýolbaşçylaryň rehmi gelip kulagyny ilip kömege daýertdi herne. Onu şu işsizlerin gün güzaran ýagdaý nähil? Şolaryň çagalary nähile güzaran aýlaýarlar. Gaty kıyın iyiliň iýenini iýip bilen oklar, iyiliň geýenini geýip bilen oklar. Göz goýuny da, göz goýuny. Näşe rehmet birjalar bolmaly. Şu rehmet birjalary hasaba alýan işsizleri. Ola oğlanlar bar ya ol baranmalyalar ay bor görürse onun netije yok. Ene şu yakında şu işsizlik pasobiýasyny bermek barada kanun çykdy. İşsizlere işsizlik pasobiýasyny bermek barada kanun çykdy. Şu wagtçyl Türkmenistanda ýokdy. Başga daşar döwletlerde bar şu işsizlere pasobiýa berilýär. Şu pasobiýa barada näme bilýäňiz? Şuňa bir ýola goýuldymy? Ol gow kanun çykdy bilen begendik ýöne edil häzira şonun kanunun peydalan pasobiýa alýan ýan ýok. Bir giden PMK'lar vardı. Tezenin uğruzluk teresti vardı. Tezenin beton dağdı vardı. Bir ismenle 3000'den uğra adam işledi. Ana oğlanlar köyüne maşin bilen kireye düşüyorlar. Oran binliğinde de yetenek, lapsasına da yetenek. Ay öyde yöne. Fevşu oturmayan maşkalan bilenlik kayda yasıyalar. Katı kıyın yağday. 25'ten kovrak idara yapırlar tezenine. Yol idaran ve 3 tane. Ulu teres vardı. Bağırtı yapırlar. Ondan oğlanlar işsiz ağaç getipörler. Kalhoy başlıklarına 700-800 hektar var. Emma ata babası kalhozda doğulup Sotay'da yaşa oturan oğlan 2 hektar yer alıbilen akta. Ne suratlarım katığı inandırıcı da. Katığı inandırıcı. Ne edip komşun ağaç o Türk'den palavıyı bilecek. Ben şu Türkmenlerime her zaman Türkmenlerine düşünemem. Yerde orada yetime üyüsüp zahit alıp verirdiler. Yetimi öğürürdüler. Yetimin toyunu sadakası ne derler? O Türkmenlerden nam nişan yok sultanım. Dayhan birleşiklerinde dayhan hocalıklarını döretmeli deyip yankı kärindeçilerin 2 hektar 1 hektar yer bolan kärindeçilerin bir näçesini toplap dayhan hocalygyny döretmeli deyip täze görkezme berildi diýilýär. Şu iş ýüzünde görnämi? Ona bilmedim ýöne menden sorasalar men bir 70'den geçen ýaşly şu dayhan birleşikleri Sovet döwrüne akyaly ediläýse. Kalhozda bir brigada dörülse, brigadalarda zıvana bolsa, zıvana bile brigada kalhoz bilen dayhan birleşikleri ýarşda tertipdi. Guna maljak gow hasylam alınjak. Şol häzir dayhan hojalygy döretmek barada bir edilen iş barmy olardy? Onu mene anyk bilemek. Sebäbi bir sanadan soradymlar, ýödära etmeli bolar diýip berdiler. Hormatly dinleyijiler, tejenli pensioner atagy bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem siziň ýaşaýan ýerleriňizde işsizligiň derecesi nähili? Bu arada bize ýazyň, telefon ediň. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogly gizlinlikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini ýazy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligimiziň temasy türkmenleriň hem özbekleriň meşhur aýdymçysy Kamiljan Atanyýazowyň 100 ýaş toýu bilen bagly. Özbekistanlylar Kamiljan Atanyýazowyň 100 ýaş ýübileyini belleýärler. Şoňlan birlikde Kamiljan Atanyýazowyň dörüjüligi barada da giňden söhbet edilýär. Mastana yürgen çagayır yurtlarda, ölüp ösken öz yurtundan ayrılma. Vermel ol keglik dinlersin uğrunda, dama düşüp kanatından ayrılma. Dama düşüp kanatından ayrılma, ayrılma. Eýsem Kamiljan Atanyýazow türkmenler üçin kimdi? Ol türkmenleriň öňünde nähil hyzmat etdi. Sebäbi bilşime diýäli Türkmenistanlylar hem Kamiljan Atanyýazowy gowy görüp dinleýärdiler. Hudaýberdi haly
Odal bilen Kamiljan Ataniýazowyň esas hyzmatlaryny agzap berseňiz. Kamiljan Ataniýazow biziň bilişimiz ýaly Hywadan ösüp çykan aýdymçy, gaty beýik aýdymçy, şoň bilen birlikde Hywadaky türkmenler hem Daşowuzdaky türkmenler bir-birine garşyp otyrlar. Türkmenistanyň özü owalar bar, Özbegistanyň da türkmen owalar bar. Şol milletiň aýdymçysy hökmüne orta çykdy. Şol millete ören düşünükli dille, ören lawazly dille aýdym aýtmagy başardy. Soň bilen ol bütün halkyň uly aýdymçysyny öwürli. Hem özbek halkynyň hem türkmen halkynyň. Şonuň bilen birlikde ol türkmen klassik edebiýatyndan, Şahyny Marip desanynyň, Saýatly hem Radesanynyň, aýratynyň magtymul Pragadan köp aýdymlar aýtdy. Kemineden aýdymlar aýtdy, Molla Nepesden aýdymlar aýtdy. Biz oglun kak ýaşyllaryň bir aýdýan sözi bardy. Hamana Kamiljan Ataniýazow aýdypdyr. Kimde kim magtymuludan 3 sany aýdym bilmeýän bolsa, ol bagşy däl diýipdir. Ine Kamiljan şeýle beýik aýdymçy bolup magtymuluny öz derejesinde şol beýikligini beýlik halklara çykaryp bildi. Bu da ýerdini Kamiljan Ataniýazow bolmagyny Türkmenistanyň belli bir derejede urulunyň bolanyny gaýdylýar. Sebäbi Kamiljan Ataniýazow Özbegistanyny ýanylanyny türkmen topragy, türkmen häkimetleri oňa gozok açypdyrlar. Şu arada maglumat berip bilmezmisiňiz? Berip bolar, özüm bir ören möhüm maglumat. Sebäbi Kamiljan Ataniýazow 2 ýyl çemesi Daşowuzda ýaşapdyr. O ýerde lezgi ansamblyny döredipdir. Ol Türkmenistanyň raýaty hökmünde ýaşady. Türkmenistanyň bir adam hökmünde ýaşady. Türkmenistanyna konsert berdi. Ol biziň iýleşimiz bolup durýar. Şol bir wagtda Türkmenistan Respublikasynyň döredilmeginiň 40 ýyllygy münasibetli, ýagny 1964-nji ýylda Kamiljan Ataniýazow Türkmenistanyň halk artisti diýen iň belent ad berildi. Inni şol hyzmat häzirki döwürde hatiralansa, Kamiljan Ataniýazowyň ady, onuň hyzmaty Türkmenistanyna da ebedileştirilse, mena ýerine düşürm kadýan. Bu da ýerde sizin Kamiljan Ataniýazowyň adynyň ebedileştirilmegi hakyndaky meseleýäni gozgodyňyz Türkmenistanyny. Şoň bilen birlikde Kamiljan Ataniýazow Özbegistanyna hem belli bir döwürde unudully ýatdan çykaryldy, emma şol gün ol täzeden ýatlanyp başlandy diýen pikirler edilýär. Eýsem Kamiljan Ataniýazowyň täzeden ýatlanmagyna siziň pikiriňizçe näme sebäp boldy, näme itergi berdi? Ýa Özbegistanyna bir täze döwür başlanýarmy? Ol bilen täze döwür başlanýar. Egerde bir az kem ýyza çekilsek, hakykatdan belli bir döwür içinde Kamiljan Ataniýazow Özbegistanyny da Türkmenistanyny da unudully. Özbegistanyny Kamiljan Ataniýazowyň ýaşan jaýyna onuň relief şekili goýulypdyr. Hatta ona bir uly ýadgarlyk hem döredilmändir. Ýöne soňu bilen wagtyň geçmegi bilen Kamiljan Ataniýazow ýaly aýdymçynyň bir uly senet eýesiniň ýokdugy ma'lum boldy. Başga biri çykmady. Edil bizde de bir adam ýaşap geçýär, onuň ornuny başga birler tutajak ýaly, emma tutup bilen oklar, meselem ikinji bir pürlü sary döremedi, ikinji bir Mully Täçmirat döremedi, ikinji bir Sagyjepbar döremedi, ikinji bir Magtymul Garly döremedi. Özbegistanyny da bu ýagdaý şeýle, özbek halky şu ýagdaýy tüýs wagtyna duýup, Özbegistanyň täze prezidenti şu ýylyň ýazyny Hywa iş sapary bilen baranyna ony Şawkat Mirzoýewa aýtdylar. Hem Kamiljan Ataniýazowyň ýangadan diklenmeligini, onuň doglan gününiň bayram edilmeligini aýtdylar. Özbegistanyň prezidenti de Hywa halkyna söz berdi. Ine şol berilen söz esasynda da häzir öňümüzdäki hepde bütün Özbegistan tutuş özbek halky Kamiljan Ataniýazowyň doglan gününiň 100 ýyllygyny belliýärler. Hormatly dinleýijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi haly bilen özbekleriň hem türkmenleriň arasynda ilhalar bagşy bolan Kamiljan Ataniýazow baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Kimse kanlaş bolsa kimse boy bolar. Her kişinin istikbali bilen, her ne kimse başına tirinden gider. Maktım kurup halk yağdından ayrılma. Maktım kurup halk yağdından
Ayrılma, ayrılma. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir duşuklarymyza senlik hoş, saglykdyk we adatlygyň tolkunlaryna galyň.